80-nji jelese Sireti Muhammedi Mustafa sallallahu aleyhi we sellemden. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Peygamber aleyhisselamın siratından tercüme halından gelip ýetdik Jengi Handaga. Handak jeňi. Kafirler aňyrdan 10 müň leşger bolup dopulyp geldiler Medinä garşy. Gelmäkäle habar geldi. Şeýtjekde ýa Resulallah 10 müň nefer bolup geljek. Maslahat, maslahat. Hazreti Selman Farsi radıyallahu anh şo zaman pirezende gadym bir 350 de ýaşat diýen gürrüň bar. Näme etmeli ýa Resulallah şeýle şeýle handak oý gazýardyk, çukur duşmanlaryň bilen. Hemme täýit etýär, bolýar gazýarlar. Bir näçe günüň içinde daş töwereginde agaçlar zatlar dikip gaýymlaşdyryp, Medinäň bir gapdaly daglyk, bir gapdaly hurmalyk, bir gapdalda şeýle çüntli-çüntli daşlar, gelajak ýerler şu ileri tarapy odam şonda teýalyk görýärler. O gürrüňimiz tak geldi ki, näçe günläp olaň hiç haýsy geçip bilmän, emma ahyrda bir bäş at bolup bärik ýaňkylaň batyrlary şol ýaňky çukuryň bir insiniň ininiň bir araňrak ýerinden, ýogsam etek çüňňür diýýär. Bäş bolup geçýärler, pälwandan pälwanlary, iňki olakan pälwanyň näme Amr ibn Wet diýerler. 90 ýaşly adam. Oşa tada hel min mubariz diýip, kim men bilen urşak diýende, Hazreti radiyallahu anh oturyp, Nebi Aleyhisselam şoňa ijaze berýär yzyndan. Oşa tada şo bilen dohulşyp dohlasa ony tagaman öldürdi. O wagty gördi ulakan pälwanlar abi. Wagty ulakan pälwanlar öldü, galan dörtde yzyny gaçyp atdylar. Ki gaçyp ýamaşadan şu ýaňky çukuryň insiz ýerinden geçmeli-la. Üçü-de geçdi, Nowfel bin Abdullah diýen adam şu gühür-gühür aty bilen etek tykylyp, aty-da etekde bara hem ölýär, özi-de şu bir bokurdagy döwülip, özi-de şu taýda öldi diýýär. O saram maslygyny, jesedini kafirler almana gelip-de, 10 müň dirhem Pygamber Aleyhisselama hödürleýärler, şeýle-şeýle şu 10 müň dirhem al, Şoň jesedini ber Pygamber Aleyhisselam öz jesedi-de habis diýipdir, nejis diýip aýtdygy, teleke diýip aýtdygy, oňa berjek diýetden nejis äkidiň şu durşuna gizak gerek diýip, jesedini berip goýberýär. O wagty ki ştada şäherde baranda ýaňkylar gaty gorkdular diýýär ýani. Gaty bir howf düşýär. O Amr ibn Wad ulakan pälwanlary 90 ýaşynda bular öldürildi. Aralarynda şol gaty bir gürrüňçip ýüreklerine bulan howf düşýär. Şol ýaňky muhasyra ki Medine bolupdyr. Töweregini alyp düş duratynda dohul ha dohul dohul ha dohul 15 ile 21 güne barypdyr diýýär. Hiç ýerik barahym adam geçiren aklaýan. Otumşa da Hazreti Sa'd ibn Muaz radıyallahu anhu Ensarylaryň ulakanlarynyň biri. Şu zol aňyrdan daş belläp durlar kafirler, bular da belýärler, olar da belýärler, ok ýagypdy. Şol Sa'd radıyallahu anhunyň dogry şu damaryndan Marahim ok degýärler. Ganyň azýan, syçraýar gidýär, lokan damar başda-da. Oňa gan tutýarlar, oňa beýle şeýle göterip äkitýärler. Şonda doga etýär Hazreti Sa'd radıyallahu anhu. Ulakan sahabalaryň biri, ensarylaryň biri, Ýa Rabbi Allah diýýär, eger Kureýşiler bilen heniz jeň etmeli bolsa, ýene mundan başga ýene jeň bar bolsa, Ýa Rabbi Allah, men diri saklasa başgaky jeňlerde-de men şereket edeýin. We ol bir adamlar bilen ki seň pygamberiňe ezýet berdiler, ýalançy diýdiler, şolar bilen men uruşak diýýär-de. Ki näme diýip, men diýýär seň ýoluňda uruşmaklygy gowurýan diýýär-de. O-da pygamberiň ýanynda bolmaklyga minneti ýok, iftihar bilýär. Kulen ynsan diýanat ugurda çekýän zähmetiňe iftihar etmeli. Çe Hudaý Tagalaň bendigisi bolsun, ki towfyk şondan, çe Hudaý Tagalaň başyki bendelerine kömekçi bolmaklyk bolsun, ki towfyk şondan, şoňa näme iftihar etmeli. Hiç kim minnetiň bolmaly däl ýaly. Biz falanyň gapdalynda durduk, kömekçi bolduk, falan etdik diýýär. Bäzden näde bar, bir näde sorag jogap bereýin. Falany iň hemme ýagşylyk edipdir. Hop. Birden bir zatdan çüm aýryldyňmy diýýär-de. Baba Hudaý Tagala da şeýle diýdim men. Allah tebarek we taala Allah taala bolup, Erhamur Rahimin bolup, tarap 70 ýyllap ybadat edip gelipýär, gel, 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 ahyrda näme etýär, kafir geçýär. Ahyrda näme etýär, muşrik bolýar da. Hudaý te ýüz öwürýär dämi? Hudaý sen bendesi şeýle-de. Sen şo öde aýal ba, aýal. Sen hiç haýsy mesal urdugym dä, biriniň aýaly bar, iň hemme ýagşylyk etýär. Gije güni hyzmatynda. Emma gelýär, bela nesip et Hudaý saklasyn. Gelýär düşegine hyýanat etýär. Eden ýagşylyklaryň hemmesini ýuwýar dämi? Indi şu suratynda. Diýanat ugurda-da şeýle. Nagat adamlar hem 5 ýyl gelipdir, 10 ýyl gelipdir, 15 ýyl gelipdir sen bilen, 20 ýyl gelipdir sen bilen. Gel ahyry birden bir iş etýär bir ýeri. Onda hemmesini ýuwýar Allahym üstad. Şo direkde aýaşma bolýarsyň ýani. Telekeçilikde de şeýle. Telekeçilikde de şeýle da. Şu bir adam 70 ýyllap köfürde ýaşaýar, kafirçilikde ýaşaýar. Gel, gel, gel öwrülýär, birden iman getirýär. Şu eden haýyr işi hemme telekeçiligi ýuwýar. El-islamu ýehdimu men kana qablahu diýip pygamberimiz. Her kim musulman boldy hawa, tüýs ýürekden, awal 70 ýyl kafirçilikde ýaşap ýamy, tamam hemme eden munkaratyny 70 ýyl ýuwýar diýýär şo durşuna. Hakkun nasy ortada ol jaýynda duýýar. Hakkun nasy bermeli ýöne. Biziň dostlukda-da şeýle bilýäň. Ki bäzen adamda bir hata ýetýär zindigiňde, ýani gabyla jobran ne, ýani jydap bolanak, ýani hotbuga näme bolýar şada aýyşmaly bolýarsyň. Sad radiyallahu anhu şada Ya, ya Allah maňa hayat ber eger ýamaşşadan mundan başga urşy bolsa diýe. Ýok, eger şular bilen jeň tökenem bolsa diýe da. Soňky jeň bolsa diýipdir jeň Ahzab. Hawa. Onda diýe şi ýaram ýa Rabbi Allah men şehit bolmaklygyma sebäp et diýe. Ýöne ýa Rabbi Allah diýýär, meni şo gadar diri goý, şu Benu Kureýza bar ýaňky ýehudylar Medine Munewweräniň içinde awwal pygamberimiz ähdi peýman baglaşypdylar. Indi 10 müň leşger aňyrdan geldi. Bular-da oljady ýakynam dogry Medinäniň öz içinde hyýanat edip pygambere baryp garşy durdular-a. Ýa Allah meni diri goý, şylaň bir soňuny bir göreýin men diýýär. Ýüreginde näme bar? Kine bar. Kimiň hakynda? Kafirleň hakynda. Musulman adam musulmanyň hakynda hiç kinesi bolmaly däl. Kafiriň hakynda kinäň bolan aýby ýok. Arym alaryn, görsem bolýar, çem gelse bolýar. Kafiriň hakynda şu dogry. Emma imanly adam hakynda imanly adam hiç wagtda kinesi bolmaly däl. Kuduretiň bar, narahatyň bar, bolýan zat. Saňa beý diýipdir, şeý diýipdir. Kine diýenler näme? Çem gözlemeklik, ýamanlyk edip bolsa ýamanlyk etjek-de. Imanly adam şunda şükür bolmaly däl size ýani. Şol imanly adamlaryň hakynda Kuranda makbul jemaat hakynda näme? Şonuň dogasy we la tej'al fi kulubina gillan ya Rabbi Allah biziň ýüregimizde duşmanlyk goýma lillezine amanu iman getiren adamlar diýe. Imanly adam baş imanly adama hiç ýamanlyk bolmaly däl. Fark etmeýär bahylçylyk bilen bolsun, fark etmeýär göripçilik bilen bolsun, Fark etmeýär, yzyny ýamanlamaklyk bilen bolsun, fark etmeýär. Musulman adam eger musulmanlyk çyn bolsa, ýüreginde onuň munuň hakynda ýamanlygy bolsa, namysyna, malyna, janyna bil, ýöne bärde musulman diýýär. Bärde musulman. Mu'min bolup başarmaýar ýani. Otam şunun dogasy kabul bolýar muň. Jeň ýani jeňgi Ahzab bilen jeň digi tökenýär. Näme tökenýär? Jeň kafirler digi dopulmadan galýarlar soňra. Nebi Aleyhisselam diýipdir, al al an nagzu diýipdir. Indi biz jihad etýäris olaň tersine. Olar indi bize dopulup bilmeýärler diýipdirler. Şondan soňra digi kafirler gülen kuwwaty gidip Hemme zatlar bar hem ugur çaşýarlar, ondan bile musulmanlar dopulýarlar fakat. Olaryň ellerinden gelen iş bolmapdyr ýani. Olam şol günde gaty bir hawada sowuk gyşyň güni dopul ha dopul, dopul ha dopul, dopul ha dopul, nagadar dopul dopul. Peygamber Aleyhisselamyň dört namazy kaza bolupdyr. Jamaat okyp bilen akla. Jamaatda enferadi ýekelikde okyp bilen akla. Sen hesap et, şoňa tesewür et, nagadar Daryň diýlen bolmaly şo gün ertir namazdan ta agşama çenli dört wagt namaz kaza bolupdyr ki sen jamaat hiç okyp bilmepdir diýen. Nagadar kyn bolmaly diýen bilýän, nagadar. Ýogsa belki musulmançylykda salaty howf bar-da, we iza kunta fihim fa aqamta lahumus salat faltaqum taifatun minhum ma'aka diýip, musulmanlaryň leşgerini iki bölýärler, bir leşger gitýär ewe, Bir rekat okaýar, pygamber bilen, ýa ymamlar bilen. Om olar yza gaýtýarlar, ýa bir leşger iki kafirler öňünde durdular, olar gitýärler, pygamberiň yzynda namaz okaýarlar. Ýamaşadan hiç tertip bar, muň hakynda 14 tertipde geldi hadyslarda. Şeýdip salaty howf bar. Namaz okamaklyk, emma şo taýda şeýle bir daryň deriňe çykypdyrlar. Hawa sowuk, daş gelip dur, ok gelip dur, birläp durlar, gyýyk-çyýyk yzda-çuw, bärik geçjek bolýarlar. Gara şol ogurjaklar zat etjekler. Dört namaz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemden fawt bolýar. Kaza bolýar. Onsa bir nokta ilmi de bardyr. Fezail amaly bir gürrüň bar bilýäň. Bazen şu wagt şu gaýry muhallit doganlarymyz bardyr bilýäň. Namaz kaza bolsa diýip kaza boldy. Hak etmek gerek ýa diýýär ýani. Kaza almak gerek ýa diýendir. Onuň kim pygamber namaz kaza bolupdyr, pygamber namaz kaza almapdyrmy? Namazyň kaza bolsa, namazyň kazasyny almaklyk biziň boýnumyzda. Adyň musulman bolsa 5 ýyl namazyň geçen bolsun, kaza almaklyk boýnumyzda. Ýene bir nokta bar fezail amalda ki bir namazy bir adam kaza etse, Bir hokap jähennemde ýanjak. Bir hokap diýen näçe? 28 milýon 800 ýyl diýipdir. 28 milýon we 800 ýyl diýipdir diýýär. Ýanjak diýipdir diýip. Birçe namazy kaza edenleň derek. Oňam işte azy gaýry muhalletler, o perçem galdyryp, pygamber namaz kaza otdur, onda pygamber de oda ýanmaly. Baba, pygambere başa, başa gaýlap namaz okytmapdyrlar. Bir adam ýatyk galýar, oň gürrüňde. Bir adam bir namaz ýadyndan çykarýar, namazyň gyzyp barşyny bilýäňmi? Oň gürrüňde. Bilgeşýän namaz kaza etmäň boldugyny. Şol şu weid iki gelir bar hem weid etap bir terke namazda bilip terk etýär bir adam. Şoň hakynda Allah Teala adylyna salsa, şizle ol okan bir we weid bar ortada. Bir adam ki ýatyk galypdyr. Sen ýatama turjak. Hiç bir namaz etmejek gürrüň ýok. Adamçylyk ýatyk galypdyr bilýäňmi? Ýa bir ýadyndan çykarýarsyň. Dünýäniň işi bilen bir wagtda adamçylykda bolýan oň hakynda bir jüre gürrüň ýok ýani. Otam ştada bir ýene wakyýa bolýar. Hazreti Safiýe razyýallahu anha bi şo zamanda 58 ýaşyndamyşdyk. Tanym 70 ýaşynda dünýeden gitdi. Hazreti Hamza razyýallahu anhunyň aýal dogany. Hazreti Hamza batyr, bu da batyr. Otam Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de ejekesi bolýar. Ämme diýdi, ejeke bolýar-da. Nebi Aleyhisselam Medinäň içinde bir däne gala çykmamışdyk. Daş töwerek gorygyly zatlygydy. Şoň üçin zenan oglan uşaklar goýupdyr, ştandan çykmaň. Hadi Hassan radiyallahu anhu Peygamber Aleyhisselam şahiri, şahir de bolsa cismi taýdan zeýif, hatda şo zamanda bir mejlisde bolsa olamary, bu da şo taýda erkek bolup şonuň ýanynda. Şo taýda Şolar nigahban helile şolar saklanýar. Oň şu arada bir guruh, tany 30 nefer da Yehudi Nebi Aleyhisselamyň şu ýaňky namysyny zadyny kast etmäne aňyrdan gaýtýar dostum. Oň ol birini iberýär git, o şeýdem gitdi görde gel, bamy? Ha, ýanyna nigahban şu oglan uşaklaryň ýanyna gelýärler ha. Dogry şonuň üstüne sürýärler da. Bir adam goýan näde Muhammed falan falan diýip, Aleyhisselatü Vesselam Oňam şondan biri gelýär ýahudylaň, oňam şeýle kellesi görnüp urýar-da galaň töwereginden. Hasafi şeýle gördi diýýär ýaňky. Hasan diýdi, bar, meger-de ol jasus bolmasy diýdi. Bar, çyn daşary çyk, öňünden çyk diýdi. Meni görüp duň-a diýdi. Mende ýagdaý ýok diýdi. Meni ha zeýifmiş çykdy. Men başarmaýan diýdi. Şeýlemi hawa? Bir erkek bar ýanlarynda. Şondan ýaňky götdükmäň diýen ýalak bir ulakan gaýym agajynyň birini alyp, zenan halyna daşary çykyp, çemelenip, näme işiň bar, näme üçin geldiň, beýle şeýle süýr depesinden ýaňky ýapypdyr-da, taýak bilen. Kellesi pynçyldatdy külli. Şo taýda öldi diýip. Oňa öwrülip gelýär, Hasana diýýär, Hazreti Safiýe, bar indi şoň zereh zatlar bar, şony al diýýär. Onda men munda başarjak gel diýip. Beter şonda ýagdaýy gowy dälmişdir. Şeýlemi hawa? Ýa bolmasa özi gitýär. Barýar ýaňky ýehudyň kellesini kesýär. Gelýär galaň içine girýär. Aňyrda duran adamlar bar da, ýehudylar. Oklap görüpdir kellesini şonuň üstüne. Kelle gürhülläp meni araja heý-waý-da, heý-waý, heý-waý-da, heý-waý. Biz aýtdyk ahym Muhammet hetmen nigäh goýandyr. Görýäňmi diýip ku çykyp gitýärler şonda. Şijile bir batyr zenanlardan mişdik bilýäňmi? Ýa batyr zenanlardan mişdik. Bu biziň zenanlarymyň tawuk öldürip bilmesi kyn ki, adam öldürip dursun. Tawuk öldürip bilmesi kyn. Näme diýip? Şon muhit şijile da. Gazdan kim bolýaň? Dört oglum şehit boldy, men ýene teýýar diýip durdy. Näme diýip? Olar şol muhitde ýaşapdyrlar. Bir nesil şo. Türkmen awal atyň üstünde ýaňky palansyz diýip atyň depesine goýlan näme diýip palan diýip eşek ýaryň bolýar. Eýer hawa, eýersiz minermişdi. Ýa at güpürtikläp aňyrdan gelýär, atyň aýagynyň aşagy garnynyň aşagyna girip, üstünde zat ýok galyp birden göňe çykarmyşdyk. Näme diýip, şo o zamanda türkmeniň oglanlary at oglan diýär-a, şo atyň üstünde dünýä gelýärmişdik. Dünýä gelip at bilen na, dünýä gelip gylyç bilen. Dünýä gelip şo zatlar bilen şo nesil şeýdip terbiýe tapýar. Indi şu wagt 50-60 ýyl bäri türkmen nagadar gaýralygyny näme diýip, şo nesliň terbiýesi üýtgedi. Adam bada terbiýet gerek da terbiýet tapsyn. Ýöne batyrçylyk bilen bolan ökdeçiligiň bolmasa, hiç zada ýaramaýarsyň ýani. Hum ola şo tabaryn terbiýet tapyl ola. 80 ýyl bäri bar jeň aşagyna ýaşap geldi gardaş. Bir nesil terbiýet tapdyr ki, Indi yslam ýolunda hemme zada teýýar boluň. Onsoň şu arada Naim ibn Mesud diýen bir däne adam gelýär. Sahabalamyň, musulman bolanlaryň habary ýok. Ähli Mekgäň arasynda, Medinede, ýehudileriň arasynda her bir zinufuz bir atly, abraýly adamyşdyr. Naim ibn Mesud razyýallahu anhu. Oň gelýär Medinä, Hazreti Ömer razyýallahu anhu görýär, musulmanlaryň habary ýok, näme üçin geldiň diýýär. Subhanallah. Onda men diýýär, Resulullahyň ýanyna gidiň diýýär. O diýýär, musulman sen diýýär. Hoş bolýar-da. Musulman men musulman diýýär. Äkidiň meni diýýär. Aýtýar, barýar Nebi salamlaşyp, ýa Resulullah diýýär. Gowmum, gowmum diýýär, meniň musulman bolanymdan habary ýok diýýär. Gatfan diýen taýfadan, ol kon taýfa. O da şu Pygamber Aleyhisselam jeňine gelen taýfaň adamlaryndan. Ola men musulman bolanymdan habary ýok diýýär. Ejaza berseň diýýär, men bir ýol oýnaýyn diýýär, şu gelip duran leşger men çaşyraýyn diýýär. Ne bilsem ejaza berýär, we aýtýar ki, fe innel harbe hadaatun diýýär. Jeň diýerler tedbir, jeň diýerler hile, bar elinden näme gelse et diýýär. Otam şondan bir öňçek ýehudileriň ýanyna barýar. Şu Medinede ýehudileriň ýanyna barýar. Munuň musulman bolandan hiç kim habary ýok. Barýar, halu-hal soraşýar, ondan gürrüň etýär, mundan gürrüň etýär. Hakyt gürrüň bar ahym, gaýnadyp bilen içine girýär. Näme boldy, näce boldy, eýle beýle, ona şeýle şeýle. Ol ähdi peýmanyň siz Muhammet bilen bardyr. Ona ki döwüňiz ak, ýok, biz döwdük de, näme döwdüňiz? O on müň leşger geldi, şu form boldy, biz de bilen arka durmak bolduk, falan bolduk. Eý, gulak asyň diýe. Bir geň iş edipdirsiňiz diýe. Siz hem Medinede ýaşap ýaňyz diýe. Olara 10 müň bolsun, heý, ileri tarap açyk diýipdir. Jeň ederler, urşarlar, bassalar, basmasalar göç çykyp giderler diýipdir. Basylsalar näme bolýar, siz eşerde galýaňyz diýipdir. Olar basylsa göç çykyp giderler diýipdir. Siz näme eşerde galýaňyz, ýekan-ýekan öldürerler sizi diýipdir. Olaň size wepadar durjagyny näme bilýäň Abu Sufýanyň 10 müň leşgeri bilen? Näme diýdi? Näme etseňiz gowka? Muny zat ugurda kelläme bir zat gelýär, näme? Onda siz gidiň şu Abu Sufýan ol okallar bilen gepleşiň. Aga, biz ol bir zaman siziň arkaňyzda durup Medinede pygamber bilen urşak. Ke näçe neferiň bize gorogan beriň diýe. Näçe nefer öz adamlaryň biziň ýanymyzda dursun. Näme üçin? Ki biziň ynamymyz bolsun, ki siz biziň arkamyzy boşatmaýaňyz. Şonda biz uruşjak pygamber diýip duranlar bilen, ýok hem men uruşak ýa diýip ki, aýdyň diýip, ajap zat da ajap zat bolýarlar. Çandy olaň ýanyndan gaýtýar, Abu Sufýanyň ýanyna gelýär adam. Bunda da muny tanyýarlar, tanylýan adam, adabyly adam. Ondan mundan gürrüň beýle şeýle beýle şeýle ahyr gürrüň aýlap, ýaňky ýehudileriň üstüne eltýär. Ola näparum O size wada etdi, söz etdi, aý sözünde onuň da durjagy belli de. Size bu taýda ýaşap durňyz, bu çyksaňyz, çykyp gitseňiz, ola ki Medinede öz mugyýetlerini göder, öz abraýlaryny göder. Ola men gaty gorkuda bolmaly, zatda bolmaly. Näme etsek onda diýe, siz de diýe, o beli bele bolýar da. Ýahudiler baryp aýdyň diýe, aga siz bize bir näşe göregan beriň. Näşe bize beriň özüňizden ki biziň ýanymyzda bolsun ki biz de Şufor jahatda zatda duraýly ýalak pygamberiň aleyhine diýýär bilýän. Şeýlemi hawa bolýar. Oňa ol Gatfan diýen taýpaň ýanyna gitýär. Olar da şoforym kep salýar ara. Onda küllen arasyna gürrüň düşüp Abu Sufýan Hazreti Ekreme o musulman bolsa şony iberýär. Näçe adam bilen gidiň ýehudiler gepleşiň diýip. Barýarlar, bardym orada gapyny ýapypdyr olar. Gapyny açaw. Ähdi peýmanymyz ýokmy? Ähdi peýman bolsa bolar diýerler. Biz diýerler näçe adam siz Kureýşilerden bize bermeseňiz, biz siz bilen mundan günek diýe uruşmaýas siz bilen. Aý baba söz etdik, zat etdik. Bolmaýar diýe. Ertir dohulaýyn alaýyn diýerler şenbe. Şenbe biz kine uruşmaýas diýipdir olar. Ýahudiler. Ýalta gyz arpa çörek bahana da, bir adam bir iş etmejek bolsa bahana tapýar. Şenbe güni uruşmaýar. Hop, ýekşenbe güni, ýekşenbe güni biz uruşmaýar. Näçe adam özüňden bermeseňiz biz ynamymyz ýok siziň arkamyzda durjagyňyza. Siziň eleriňiz açyk diýipdir. Burada uruşdan galsaňyz size çykar gidersiňiz. Biz näme etmeli? Ta ahyryn ganyňyza, demiňize uruşjaklygyna, çyllygyna bize bir wesiga bermeli, o da näçe adam beriň, ýogsa biz uruşmaýar. Öwrüp gaýtýarlar, gelýärler, onu şol Naim ibn Mesud'yň aýtýany diýe, dogruja gürrüň diýe. Ola diýipdirler diýe. O şol küllen bir gürrüň düşýär ara, o şeýdip de bar ahym näme etýärler bilýäňmi, küllen çaşyrýarlar. Bäzem bolýar bir adam kän zadyň dogrulanmagyna sebäp bolýar. Bäzem bolýar bir adam nagadyr adam çaşyrýar. O bir beýti farsi bar, näme diýýär? Der enjümeni hud rahmedi çun meni ra. Ki efsurde dil efsurde kunet enjümeni ra diýýär. Der mejlisi hut rahmede hiç çyn men ila men ýaly adam ejeli sen salman. Şo näme diýip? Ki absurde dil, absurde kunet enjemin ila. Ýani bir adam hudaýlykly adam bolsa baryp oturşanda ünsüň açylyp, ýüregiň açylyp bir kuwwat iman hasyl etşiň ýalak, eýnen baran adamdan we oturşan adamdan dogry bolmasa bar ahy. Şo-da biziň ugrumyz çaşyrýar ýani. Ýa şu öz jamaatymyzyň şu formyny ýamyr gowşaklyk geldi. Uly konç ara men diýdim, ýa ynsanyň şeýtany, ýa jynyň şeýtany orta girdi men diýdim. Näme diýdiler bilýäňmi? Aý, mundan gün bolmaýar. Haçan şeýin goşup bermeli? Eý, şu gün aýtdylar bilýäňmi? Ýadadylar. Bir şeýtan girdi şu orta. Mundan gün bolmaýar. Onda otalan men aýtdym diýip, baba indiki piruz bolduňyz diýdim diýe. Indiki külli türkmen sährada siziň indi adyňyz çykdy, abraýyňyz orta geldi. Dogry aýtýar şunda diýipdi. Indi nämäňki? Allah ta towfygyny almasyn. Bir şeýtan ara gelip ürgün saldy ýaly. Men bilmedim türkmen sähranyň şeýtanydyr. Men bilmen niräň şeýtany şu ara gürrüň salyp şu jemiň çaşmaklygyna bir nefer sebäp boldy. Men kimdigini bilemok ýöne. Şu fikir oklady ha orta. Şu fikir okladylar ki, ay haçan çemşetip gezjek? Haçan şilim yok, ölýänçek de näme? Edafa gerek ki, ölýänçek şeýdip gelmeliler näme? Ölýänçek bu da İslam ýolunda gurşuk gelmeli. Ölenden sonra gurş yok. Gurşak diýende gurş yok. O dünýede bar ahim, taýhalla bolmaly jennete baranda, nagat taýhalla ekesi gelýän baba. Allah taala hemme zapba, indi ekmek näme gerek diýende gawar ýen. Ek ýedi, o da şu da göger ýedi. Adamdan doýan ak diýdi. Nagat adamdan jennetde oglan uşakly bolasy gelýän. Ya Rabbi Allah bize oglan uşakly bolasy gelýär. Oglan uşak näme gerek indi? Ýok oglan uşakly bolasy gelýär. Bolýa, şo da oglan uşak dünýä gelip şo da ol adam bolýar. Adamlar şoparym ýaly. Doýan ak ýaly. Otam şondan Hudaý saklasyn ýaly istigamat dileýli Allah Taala'dan uzak ýol abi. Ýene men bir zady bilýän ýöne ýürekden öwrülmeseň Amalyň kemçiligi bilen Hudaý Taala towfygyny almaýar. Ýürekden öwrülme bar. Aý, el çeksen-aý. Beýdip diýermeli däl-dä muny. 18 ýaşyndaky oglan men gördüm. Öwrüldi, öwrüldi. Digi gitdi şo. Ýagny, digi gitdi, yzyna heniz öwrülenak ýöne. O da Lut pygambaryň heleýi, o da heleý. Ajuz diýýär-de. Ajuz diýen kim? Kempir garry. Şony Hudaý Taala şoňa rehmet etmepdir. Näme diýip ýürekden pygambardan dolanygylla. Pygambaryň ýanynda sufradaşy, öýdeşi, Ýuşa pygambaryň zenanasy. Emma ýürekden dolanypdyr. Nuh pygambaryň da şeýle. Nuh pygambaryň şeýle, şeýle şeýle. Daraballahu meselen lillezine keferu imra'ate Nuh we imra'ate Lut diýýär Hudaý Taala. Allah kafirlere mesal beripdir. Ki kimi? Daraballahu meselen lillezine keferu imra'ate Nuh we imra'ate Lut. Lut pygamber bilen Nuh pygamber heleýdi. Gawy ýerde ýaşap geldi. Kânetâ tahta abdeýni min ibadina. Biziň lap bendelerimiziň ýanyndadylar diýýär. Şoň eliniň aşagynda tälim şoňky dol Hudaý pygamber da pygamber bilen ýaşap geldi. Fehanetâhuma hyýanat etdiler. Düşegine mi ýok diýanatyna. Oda ýürekden pygamber bilen ýaşap öde şuna çyklan behterin muhit. Behterin hanawada, behterin adam, behterin tälim, behterin yhlas, behterin ahlak. Emma wagty tarapyň özünde isleg ýok, özünde talep ýok, kak görýärler. Bar gitsen gitdiň, nirek diýip, öwrüp gelmeýär soňra. Emma wazaraballahu lillezine amanu imraate firavun. Imanly adamlar Hudaý Teala imraate firavun, Firavunun zenany misal berýär. Kim Firavunun ýanynda, indi ondan telek adam barmy? Hudaý men diýip duran, zor ýa Hudaý diýip duran adam da şoň ýanynda bar. Bilýäňmi? Elah sen, ma'bud sen diýip duran adam da bar. Şu betterin muhiti zendegide bu adam isleýär bir zenana mu'min bolýar. Ve kâle reculun mu'minun min âli Firavun erkek adamlardan da şu zady biri bar da. Mu'min, mu'min âli Firavun bir jawan adam da bar, o da imanly. Betterin muhitde bir adam eger Hudaý bilen bolsa, Hudaý diýseň özüne ýalbarsaň, özüne sygynsaň, ýürekden Hudaý bilen bolmak isleseň, Hudaý seni boş goýbermeýär. Betterin muhit, betterin mekan, wagty ki özüňde isleg ýok, aý el çeksen aý. Kak görýärler. Soňra öwürmän kyn yani. Adam Hudaý saklasyn, ýürekden dolanma bolsun yani. Otam ştada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şol daryň diýen dört namaz kaza bolýar, daryň diýen gühür de gühür, güp de güp, zol, ok zol, bak das zol, ýene bir zat, belläp dolu zat, şu forum bir gyrdym gyrdymyň içinde sahabalar ýa Resulullah bir doga öwret diýipdirler ki, dilimiz bilen aýdaýly, namaz okymana wagt ýok indi. Nebi Aleyhisselam doga öwretdi, Allahümme stur awratina we amin rawatina. Ya Rabbi biziň aýyplarymyzy ört, gorkularymyzy da emne emniýete tebdil et diýýär. Bilýän, o da ähmiýeti dua şi. Zähmet çekilýär, doga da jaýynda da. Şu ikisi bir-birine garşy däl. Hem doga etmeli, hem zähmet çekmeli. Hem zähmet çekmeli, hem doga etmeli. Gaýypdan kömek gelýär saňa, sen öz bar eliňdäki aladaňy edip, onsoň Hudaý tarap ýalbarmaly. Öňde biri metjide giripdir diýýär, bilýäňmi? Metjide girip, aý Hudaý ýetirer diýip oturan bolmaly-da. Hem bir gün geçipdir, zat gelenak diýýär hem. Külle metjitde men ýatjak Hudaý berer diýip atan bolmaly-da. Iki gün geçipdir, zat gelmäpdir otam. Üç gün aç. Üç gün ikinin okypdyrlar, millete çaşypdyrlar. Ýene şu gözi gapyda diýýär hamyň, bu zat gelmezmika diýip. Om üçlenji gün agşam ara aňyrdan bir garrak heleý bir gap nahar bilen gelipdir, getirip eýwanda goýjak bolýar, adam ýok. Bu it guşy alyp gidäm, onuň gideni agşam çekilende getiräýin diýip, alyp ugranda ähem edipdir ýaňky agam. Şeýle bolsa hä biri bar mesjiden sadaka getirdim diýip durasam. Osam munta agşama çenli men sagamam çökedipdir hemmesini. Başga adamlar goýup üç günüň ajy ol. Oňam oturanlaryň biri näme bolmaý Hudaý da ýetirýärmi diýipdir diýýär. Hudaý ýetirse otyr. Hudaý ýetirjek ýöne ähem de diýmeli diýipdir diýýär. Ähem diýmeseň zat barmy näme? Hudaý ýetirýärlerini gürrüň ýok. Ýöne Hudaý Taala sen doga etmeli la. Doga edip sen näme Alada etmeli. Hazreti Ömer razyýallahu anh wagtynda bir jemaat mesjide giripdir, çykan akly näme? Biz mutawakkil diýen ola. Hudaý tewekkül etýärler, işlemäni. Çykyň diýipdir, siz tembelsiz diýipdir. Gidiň işläň diýipdir. Ýene çykgan hem ikisi çyn bile bolmaly. Hem doga etmeli, hem zähmet çekmeli. Ýöne gury doga edeniň bilen iş bitmeýär, ýöne gury zähmet çekeniň bilen iş bitmeýär. Zähmet çekip doga etmeli. Ýogsam bolanak ýani. Hesap edip, aý bula beýle bolar, o-da şeýle bolar, ýa Alla özüň bereket ber diýmeseň bara, şeýtdi hesap et düňdererli al bolýan nädir. Hesap edip öwe gidip-de doga edip-de töwekgel etmeseň asly bolýan nädir. Ondan Sahih Buharyda gelýär, ýene Pygamber Muhammed hadysy bar şu tada, ýa Rasul doga et, çyparym. Nebi Sallam şonda duran ýerinde doga etdi diýýär. Allahümme ya Rabbi Allah munzilel kitab ey zati ki kitaby indiren sen. Ve mudiyet sihab ey zati ki bulutları yürtýän gymyldap bile äkitýän sen. Ve hazimel ahzab ey zati ki leşgerleri şikest berýän sen. Ihzemhum ve ansurhum aleyhim ya ansurna aleyhim ya Rabbi Allah. Şular şikest ber, ya Allah bize nusret et diýip doga eden şodur. Bir tozan ösmände durdy diýe, bir ýül ösmände gyrtdym vurdum agla tozan. Otlaryny, zatlaryny söndürip, çadyrlaryny ýyrtyşdyryp, garam-palaly külün mylly-myjyra saldy diýýär. Hudaý teberek we taalaň işi. Kuranda hem şoň hakynda aýat gelýär. Ýa eýýuhellezine amanu eý iman getiren adamlar uzkuru ýatlaň nämäni? Ni'metallahi aleýkum Allah taalaň size beren nygmatyny. O nygmat nämedi? Iz jaatkum junudun ol wagt size geldi leşgerler. Fe-erselnâ aleýhim riha, Biz olara ýel iberdik diýýär Hudaý Tagala. We junudan lem terawha, başga leşgeri ki, siziň görmeýärsiňiz. O näme? Perişdeler. We kânallahu bimâ ta'melûne basîrâ. Allah tebarek we taala siziň edip duran işiňizi görüp dur diýýär. Ençeme kynçylykdan soňra näme gelýär? Dua etýärler we medet gelýär, bilýäňmi? Çünki hak hahat ýary konet, bende rasuýe zary konet diýdi. Käwagtda bolýar bir doga etjek diýip, hana wagtyň aw doga etip bolanak, bilýäňmi? Şo-da towfyk Hudaý Taaladan. O käwagtlarda bir höwür çyndan doga etmäň bardyr. Iliň sandyraklamasy bardyr, bilýäňmi? Şo dogaň kabul boldugy şo. Ýürekden doga etýän, bähbit doga etýän ki. Ýöne bir has dogalar bolýar. Şol kabul bolýar şonda şo. Sahabalaryň biri, ýa-da tabiiniň biri bolsa bolar, Hudaý namazda gelýär. Men dogamyň haçan kabul bolýanyny bilýän diýipdir şo. Ony näme boldy diýipdir, ony imam tikenek diýýär şonda diýýär-de. Has wagtlar has dogalar bolýar. O şoň hakynda bar, gaty zulumdan gorkmaly ha. Zulummy? Bir zulum etýär, bir bir ogluny ýençýär, gyzyny ýençýär, zulum etýär. O enesine habar berýär. Ogluň oglum ýenjipdir, gyzym ýenjipdir, bir zat etdir. Ohm ene dagy, ene ýaman. Jan ýerip betdoga edäse öýüňi ýykýarlar bar Hudaý saklasyn ýani. Gaty betdogadan gorkmaly ýani. Hudaý tagalaň nämeden tutup nämeden häkin açjakdygy belli däl ýani. O şol Allah tebarek we taala Toram ýene-de aýat gelýär yzyndan ki, Waraddallahu keferu bigaýrihim. Allah Teala kafirleri Waraddallahu lezine külen namid yzyna vurdu diýýär. Bigaýrihim lab gaharlaryň içinde ola. Leşger çekip geldiler, umyt bilen geldiler, hemme hem yza gaçyp barýarlar. Ve raddallahu allazina keferu bigaýzihim Allah tebarek we taala yza gaýtardy kafirler namit namit halyna, namit ýagdaýynda bigaýzihim özlerine gahar gazap bilen. Ve reddallahu-llezine keferu Allah Teala kafirleri gaýtardy namidi bilen bi gaýzihim öz gaharlary bilen lem yenalu hayra hiç bir haýry tapmadylar. Ve kefallahul mu'mininel qital Allah Teala imanly adamlar kifaýet etdi näme şu urşunda. Ve kanallahu kawiyyen aziza Allah tebarek ve şu borum güýçli zat, galyp zat. Ýöne dünýä dary imtihan Hudaý etjek bolsa görmän duranak. Ýöne gürrüň şuň üstüne ki Sabr etmeklik gerek, bilýän. Allah Taala mededi gelýär, nusreti gelýär, ýöne şoňa çenli sabr etmeklik gerek. Hemin türi ýöne bir zähmetiň işi däl ýani. Ondan sonra üstada Hazreti Huzeyfe radıyallahu anh şu forum ala basgy. Tozan göz gören mızly myjyr. Gideýli ha gideýli, gideýli ha gideýli ses gelýär. Nebi aleyhisselam Hazreti Huzeyfe ibn Yaman Hazreti Huzeyfe radıyallahu anh on çagyrýar bärik gel, näme? Onda git şulaň arasyna gör näme ýagdaý diýýär. Lap sowuk hawa. Indi zordan jaýymdan turdum diýýär Hazreti Huzeyfe. Ýa Huzeyfe gel diýipdir da Pygamber Aleyhisselam. Lap şijre bir sowuk. Zordan jaýymdan galdym diýýär. Näçe günde da diýgisiz. Bolar bolmaz bir zatda dolagly özüme ýa şular işiň bolsa. Onda git şulaň arasyna diýdim diýýär. Diýdi diýýär. Pygamber kebine çykyp bolýarmy? Ýa Resulallah diýdim diýýär. Men esir edamysyla diýdim diýýär. Nebi Aleyhisselam aýtdy diýýär, Inneke len tu'ser, sen hergiz esir edilmeýäň diýipdir. Git diýipdir. Onda ýa Resulallah diýipdir, o jerde maňa doga et diýdim diýýär. Men gideýin. Allahumma hfazhu min beýni ýedeyhi diýýär. Pygamber doga etdi, ýa Rabbi Allah, Huzeyfäni öňünden gory, we min halfi, yzyndan gory, we an şimalihi, solundan gory, we an min fawk depesinden, we min tahti, aşagyndan depesinden daş töwerek aýtdy diýen ýaly gory ýa Rabbi Allah diýip pygamber doga eden şo diýýär. Külli sowuk gitdi diýýär külli. Kuwwata geldim diýýär, şu öwe barýan zol hawa gyzgynjak hawa diýýär. Hemme Hudaý Tagalaň elinde. Allahyň eradesi näme? Kim näme, oňa näme işi bar näme? Onsoň bardym diýýär, bardym içerik girdim diýýär kafirlaryň arasyna. Gyrdym, gyrdym düýeler gygyryşyp zat edip, başa gaýlyk. Onsoň şony bir lesi gözüm diýýär, bir oda bardyk diýýär, oda kafirler elini soýup dur şeýle diýýär. Gürrüň etýär, näme diýdi, gideýli mundan gün bolmaýar falan, beýle şeýle, ýehudiler-de beýtdiler, olar-da beýtdiler. Näme diýdi, gideýli. Onsoň şonda Hazreti Huzeyfe diýýär, ajap çem geldi diýýär-de. Hazreti çem geldi diýýär, Ebu Sufýan gurmana diýýär. Pygamber ulakan duşmany. Ýöne Pygamber Hudaýdan gaýtmaka şoňa tabşyrypdy, men aýtmak ýadymdan çykdy. Hiç zat edama ýöne diýipdir-de. Fakat görde gaýt diýýär. Şu okum şeýle çykardym diýýär, bir aldym diýýär. Şondan diýýär, ýene diýýär, okun jaýynda goýdum diýýär. Ony bir şada aňlaýarlar. Bir şakyr çukur bir diýýär, gap-garaňky gije-de otda bolsa kim kim ýüzi gözüň görýär. Otda gözüň görýär, töweregiň görýär. Ohm biziň aramyzda jasus bar diýdiler diýýär. O sen kim, sen kim? Derwiş Hazreti Huzeyfe gapdan öte, sen kim diýen, ondan şey özüne sorapdyr da. Bu gapdan sen kim diýen ha oňa. Şeýle hakyny marahim, tagaman nejat tapyp da, yzyna gelýär, oşa suratynda marahim nejat tapýar we kafirlik bilen gaçyp gidýärler. İşte Nebi Aleyhisselam elamnen al an nagzuhum we la yagzunana nahnu nasiru ileyhim diýipdir. Mundan beýläk biz olar bilen uruşýas, olar biz bilen uruşmaýar, biz olaryň üstüne leşger sürýäs diýdi diýýär. Men şu öz hereketimi hakynda pikir edýän da. Ýene bir hesap et, o-da Hudaý tebä bir azajyk jamaat, azajyk jamaat. Kene hüjreleri bar, ne metjitleri bar. Ne awwal kakalary, dädeleri hüjräň eýesi, hiç zat ýok. Ne? Biz näçen jawan gelip orta Hudaý Taala towfik gylyp Türkmenistanda şu fikri taýdan nagadar ha üýtgeşiklik orta geldi. He. Ara dost oglan biri diýýär, oňa ýazgy etdiler. Amma Allah'ın öň bir jemde diýýär, bir gürrüň ahal wagty diýýär, balaňa pişik gaçan ýaly derdi diýýär. Dopulyp, näme diýýäň? Falan gyk çykdy diýýär. Indi ýok diýýär, Hudaýa şükür diýýär, indi baramyzda diýýär, ümsümlik 50 näme otyrlar diýýär. 50 biz 50, 50 bizden 50 olardan diýýär da. Indiki 50-den artandyr. Ha. Ey kaşki şu hereketi şu özleminiňkine arka durup da bara hem şeýdip şu bir näçe ýyllar şu bir Men togsanlanjy ýylda geldim, şu wagtda 1415 ýyl medende. Bu netije ki bar, hem şu 10 ýylyň içinde ele geldi ki. Şu az cemaat bilen şu bir Hudaý giňişlik berdi. Ey kaş kaşy özüniňkile Hanifi mezhep şey diye, Kur'an şey diye diýip durulan bolsa diýen da, ne kadar gawlyk bolardy. Ne kadar piruzi üstün çykardy diýen da. Yani heyf ki etmedi da. Ta ýar kera hada del beka başa. Hudaý tan towfik bolmasa bu zatla bolýan zat däl ýöne. Ýöne heýf da. Bu bir azajyk jematyň eseri Hudaý Taala şijre. Türkmen ä dursun Türkmenistan Türkmenistan bilen gabat alaň talaň bedgat hile bar ahyn şol başagaý boldular. Eý kaşki eger hemmejem bir bolup duran bolsak bilýäňmi? Ýani beter bir gawlyk boljakdy da. Gynansak da etmediler bilýäňmi? Henizde giçde ýene belki Hudaýdan towfyk bilen hemmejegimize boldy. Allah kabul etsin. Jazakumullah. Assalamu alaykum.